Әлем еңішілігіндегі ерлідлің саны 25 ýaly adam ykballaryň tükünük sözü. Ýöne tebigat her bir insanyň ykbalyny bir ýylda baglapdyr. Biziň gahrymanymyz hamal ýyllar toplumynyň asylyny dünýäge iner. Hamal ýyllar toplumynyň asylyna doglanlar. Häsiýeti boýunça öýderkli, işewir, dörejlik söýýän adamlardyr. Olaň dünýäsine öz diýenlik mahsus. Türkmen halkynyň meşhur şahyry Ana Sultan Kekilova 1942-nji ýylyň 7 aprelini hamal ýyllar toplumynyň asylyna dünýäge iner. Men ýoly düşýärin, gidemok ýalňyz. Meniň bilen asyr bar ýar ädimläp, kükregine sırlar gizlän topragym gyzykly gür berýär, pikirini jemläp. Mimredip bu gyzykly gürrüňler ýaş juwan kalbyň gurşap alsa-da, ýok, hiç wagt dönmen uzak ýollardan saçlam agarýança hemra bolsa-da. Men ölsem de ölmez yaşar asırlar, men ölsem de ölmez yaşar nesiller, men ýagşylykda ýatlasa biri, ömrümden razy, diri men, diri. Tarantılı olacağım dedi baktım, katı bu işimde bolmakta, görülleri katı kıynam. Körpeji Ana Sultan Türkmeniň aýdymsa sunuwatyny, söz sunuwatyny şol naşyja opyzyny bilen gapatýar. Mektepde okan döwrüne görevlilik okuwçylaryň hataryny tanalýar. Altıncı klas koleji mektebinde okuturdy. Kalan 4 klas 20. mektepde okuturdy. Ona sahibi başladı. İlkinci şiirler kalbyny pyntyklayan ýaş, hajyly türkmen gyzynyň öz bolşly dünýäsi bardy. Bu otowda ol şol dünýäni açmanasyna ynanýar. Öz watanyny türkmen elini jan teni bilen söýýän Ana Sultanyň kalbyna karasatlar ony bir iki hoş gün çägine goýmaýar. Milli sunwatynda goýýan sarpasy türkmen diýaryna gowunjy goşu tetirlerine siňýär. Şeýdibem kämil tetirler dörep başlaýar. Ol tetirlerdäki çuňluk ýöneköýje otowdan başlasa-da 60-njy, 70-nji ýylyň syýasy wakalaryna täsirini ýetirýär. Men ak yüreği akgül. Açılyan Türkmenliğin köpet dağına, aydım şemal bilen baş boşup, dürlü pasırların acap çağına. Yüreğim sana darğanlık men, orkamın tüleylem badından, aydım dünya salam yollayan, şu kemerli kara dağlan adına.
Wagt elin ayasyna akyp ýatyr. Zehin hem ýaşlyk, ýaş ýüregi hyjgularyny artdyrýar. 1968-nji ýylda Şahyryň Gara saçlar matly ilkinji goşgular ýygnysy çapdan çykýar. Belli tanqyçy Taýla Muratov Şahyryň kitabyna uly baha berýär. Öňünde täze gözetimler açylýan ýaşgy türkmen edebiýatynyň 60-njy 70-nji ýyllar aralygynaky 10 ýyllygyna öz bolşy bekini bilen öňe çykýar. Şo döwürlerde Şahyryň döredçiliginiň iň ösen döwürdir. Aslyny da döredçilikde her bir döredçiň ruhunyň pajarlayan döwrü bolýar. Anna Sultan Kekilowa wagtyň eline ýetir düşýär. Köp taraplaýyn ýanamalar esasyny onuň gaýdusuzlygy üçin, öz halkynyň bagty üçin göreşýänligi üçin ony erkinlikden mahrum edýärler. Ahir koşya koşuyucuğa salırdı. Benim ümmetim kıyınlık bilene olurdu. Gariplik bilen üniversitede okumalarım doktordu. Üniversitede okan döwründe öz talip ýoldaşlarynyň zehini hem dogumlygy bilen tanalýan Anna Sultany öz watanynyň milli medeniýetiniň diliniň öz başdaklygy gyzyklanýar. Enişine bir ta yoktu. Tarat okamağı döktü, kestirtmeği döktü. Tahya taktı, körkümettiklerin adına yazar yok olsun. Enişine tarihi yerine iyice döktü. Şahirliğe döktü. Biçare. Hawa, ol tarihi ýerýär. Ýönediňe elişi bilen näl. Öz halkynyň garaşdylygyny gazanmak üçin, milliligi suwsan halkyň ruhuna galkynşy kemale getirmek üçin goşandyny goşup tarihy ýerýär. Emma ýeken çaň çykýarmy näme? Ol öz erkiniň gysylmagyna da mertlik bilen döz gelýär. Ýöne akbal oňa hamal ýyldyzynyň ýadgydyny beripdir ahyry. Hemişe Zehra kebelegi ýaly bolup bolýarmy? O kebelegi goş ya. Kebelek gelýär. Men çıkımda bak, kebelek senin bir yüzden bolýardy. Sen nämisini reputaýdy diýen. Nasıl da oldu. Hay şurada. Nädeýin men göýük agyşlaň saýasyn. Uzaklardan maňa ýat görünýär. Penjireň öňünde akça kebeler pilpelläpler iki ýana urunýar. Bu jahanda ýalňy sırdaşym menin kebelecik diň sen dünýä malyna. Sene men halymy düzmän urunýan. Men bolsa aglaýan. Senin halyňa Amsan ömrü gül kibi näzik, ol öz dünýäsini ak gül edeňär. Zehra kebeleginiň ahwalyny, öz halyny gözleýär. Şeýdibem lirik gahrymanyň içki gözlegleri ýüze çykýar. Ol näme nireden gözleýärkä? On gelecekde Anna Verdatdan ýaly zehiniň yerine ýetirjek aýdymlaryny ýydarlaly. O aýdymlaryny aýdýar. Urälik olursa ne paýdy. Ay güneş nurun taçanna, bahar güller açanna, hayrap kuşlar uçanna, gülüm gülüdüm seni, hayrap kuşlar uçanna, gülüm gülüdüm seni. Goýulan kenek ýaly setirleri ýaş hyjgul Şahyr näme üçin ýazdyka? Oň içki gözleglerine bu setirleň döremegine näme sebäp boldyka? Eýsem ol, bu şygyryň aýdym boljagyny, onu soňlar, döwranlar dönüp, täze-täze zihinler ýüze çykyp, öz arzu eden zamanasynyň geljegini,
şol zamanlar ol aýdymyň aýdyljagyny, onu da ürje edip aýdyljagyny belki ol pikiremeden nädir? Kompozitor Recep Recepov Ana Sultan Kekilowaň "Gözledim seni" oşgusyny saz ýazýar. Canım gülüdüm seni, güleliklik olurdun. Canım gülüdüm seni. Okul kitaplarına da uğratam var. Koşularım aydılıyordu. Kendi yerlerde kitapları satılıyor. Yağıtlama kendini koyanaklar. Yani ömrü gitti de. Men iň soňky görüşüm Ana Sultany 83-nji ýylyň ýalňyşmasam ýanwar aýyň aýaklary diýem. Şonda men Ana Sultanyň ýygynyň baramda ol epşige gelenne maňa ýüzüme seretdi de senen tek kiçi diýdi. Men şo mahal bolsa 12 ýaşymdadym. Hiç zada düşünmeýäň diýdi. Ýöne wagt geler, döwür geler, sen hemme zada düşünýärsiň diýdi. Ödün aya diýdi, öwürlü de gitdi. Şo men iň soňky görüşüm mollany. Ölenden soň 3-4 ay geçenle Dursun Aydam bilen Ana Sultanyň öýüne, ýagny Ýagmyryň öýüne gitdik. Şonda baramyzda Ýagmyr keselhanada alyp gaýdan ýadgylaryny öňümizde goýdy. Şonu ýadan zatlary 12 ýylyň dowamyna yatanna çeken jebirleri yüregini, gursogyny barsyn kağıda geçirdi. Dursun Aydam şonu okap berdi maňa, emma men tolgunman. Bokurduğum dolman onun daşını oka bilmedim çekin jebirlerini. Ýöne ömrüniň ahyrına, ölmediň öň ýanyna bir ýazgyça goýup gidipdir. Edil mümkin bolsa men şu nomary okap bereýin. Men ýeke däl, başga da adamlar ýaşaýarlar. Adamyň nesili mudama dowam edip dur. Goý, bugün men goşgymy okamasalar okamasynlar. Ýöne döwürem, adamlaryň islegem, söýgüsem, ykbalam dürlüdir. Mümkin ertir, üýtgoşuk, yürekli bir kişi doglar. Hem beni söýür, pikirleme teşne bolar, goşgularym okar. Emma barybir, ol meni gary aýalym keşifinde de tapyp bilmez. Maysa gözükleýänne güllü sehrada, günnün sorasynlar meniň derdimi hayferde, nirelerde bolsan da ruhum bilen söýýänlerini ýurdumy. Wagt geldi, zaman geldi, ýaň geldi. Senin arzularyň bollu ahirem, täze galkynşda tirsege gally, ençe dogan, ençe uýan şahyrim. Täze galkynşyň ýaňy dünýäde bolup, täze zaman geldi. Türkmeniň iner ogly, türkmen ýylynyň arkadagy, ýurt baş tutany, bugün täze galkynşy baştan geçirýän halkyň ruhuny täzeden ýokary göterýär. Ata-baba geçen halipalara hormat goýmak bilen sunnet ýyllarlarynyň ruhuna tagzim edip, olaň göreçiligine öwrenmek biziň paýymyza düşýär. Men pursatdan peýdalanyp, Dursun Aydamyň adyndan, Ana Sultanyň maşgalasynyň adyndan, öz adymdan
Prezidentimiz de baş egeyen. Bizim kalkınç eyyamızda, özgürtleme zamanımızda Ana Sultanı tirseğine kaldırıp, Türkmen iline, asmanını, kanatını ayradıp, şonu yatlap, Edis Prezidentim ömrünüz uzak bolsun, canınız sağ bolsun, görçeğiniz qov bolsun, alıp baryan işleğinizi, bunun beyleğim, bunun şöklösiyali bey gelsin. Şeylilikte de men, teyada açıp veren Türkmen ovadı, çeli yaylamınızı, Tanrı halkasına aydasımız geliyor, Prezidentimiz de Tanrı halkasına aydasımız geliyor. Ötüküden halipalamızı yatlamağa, ruhsat vereniniz için, Tanrı halkasın, ömrünüz uzak bolsun, canınız sağ bolsun. Kalkınan göğüller öz yurdunun baştutanının, güler yüzünün mehrinden geralık tapyar. Şeydivem, Türkmen sunuvatın dünya yaymağı, oşondunu oşan halipalan ruhu, asmana götürülüp, hormatlı prezidentimize arşi alkışlar yağyar. Prezidentimiz sağ olsun. Baktı utarız edilen ağrılarla. Utarız aydı bastı. Utarız tırdaktı. Aydı bastı. Hem de dağıtım üstüne atıyor. Prezidentimiz sağ olsun daim. 100 yaşadım. Hem de dağıtı açıp önünü vurulur, yatlattı. Tanrı halkasın prezidentimiz. Önün Ana Sultan her vurulur yattı ya. Hepsini yattı ya. Daim 100 yaşadım prezidentimiz. Kalkınan göğüller öz yurdunun baştutanının, güler yüzünün mehrinden geralık tapyar. Şeydivem, Türkmen sunuvatın dünya yaymağı, oşondunu oşan halipalan ruhu, asmana götürülüp, hormatlı prezidentimize arşi alkışlar yağyar.
Akım